Salam aleyküm. Men Döwran. Ýaşlar 30 günü sunumata adamlary täzeyle geçmäkä sizin täze ýyllaryňyzy gutladylar. Salam ekran dostlar, ýyllaşlarymyz, dinleýijilerimiz. Benim öz gezegimde sizin yetip gelen täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. 2020-nji ýyl yrsally, bereketli, awraýly, toýly ýyl bolsun. Hem de şol sanna MCTM kanalyny gutlayan, size de işiňizde üstünlük arzu edýän. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Snovum godum. Salam Mehriban Aydın Saat seyircileri, kadirli dostlarım, eziz dinleyicilerim. Yetip gelen täze 2020-nji ýylyňyz tüý sürümini gutlayan. Allah jany size täze 2020-nji ýyl arsally, döwletli, bakly ýylyň biri bolsun. Ine Bişimiz ýaly ýa-ni ýakynda geçirilen MCTM YouTube kanalyny ýylyň stary atbäsişi geçirdi. Elbetde onu da benim dinleyicilerimiz gollaw bilen ýylyň stary adly bolun. Çok sağ olun. Canınız sağ olsun. Nesip bozu arkadağı vatanımızla inşallah täze aydınlarımızı bizden yine sizliğe geliriz inşallah. Canınız sağ olsun, täze mutlu olsun. Salam kadirli dostlar. Mehriban dinleyicilerimizin hemmeňizi yetip gelen 2020-nji ýyl täze ýyl bayramyny bilen tüý sürekden gutlayan, täze ýylda yüreğinizde beslen, ähli arzularyňyzy yetmeňizi dileýän, yüreğinizde sevgi, ýüzüňizde elminde ama gülküde bolsun. Köp sag bolun. Media tamam. Salam mehriban dostlar. Yetip gelen täze ýyl bayramyna ähli türkmen halkymyzy, hakman arkadaşmy tüý sürekden gutlayan, oy täze ýyl her roza asfalt döwlet bap getirsin. Aýratyna media tamam oglanlar dörejili işgärlerini tüý sürekden gutlayan, işimizi üstünlük arzu edýän täze ýylyňyz gutly bolsun. Salam MCTM. Men sizi yetip gelen täze ýyl bayramçylygyny bilen tüý süregini gutlayan, o işiňizde üstünlükler arzu edýän, gowy işler edýän 2020-nji ýylda da nesip bolsa mundan gowy işler edýärsiňiz diýip umyd edýän, o janyňyz sag bolsun, bayramyňyz bilen. Mehriban vatandaşlar, mehriban ýyllaşlar, mehriban aydın tanışdyklary, hemmeňizi yetip gelen täze ýyl bayramçylygyny bilen tüý süregini gutlayan, Allah jaýyny kiýlerde de şeýdi kullan toýlamak eseýetsin, arkadan gaýasyny madama toýlar köp bolsun, täze ýyl bayramçylygyny gutly bolsun. Yetip gelen 2020-nji täze ýyl bayramyny bilen tüý süregini gutlayan, sizin her ýeriňizde jan saglyk, agzybirlik, işleriňizde okuwlaryňyzda üstünlikler arzu edýän. 2020-nji ýyl hemmämiz üçin düşünli ýyllaň biri bolsun. Menem nesip bolsa 2020-nji ýyl üçin täzelikden üstünli işläp üçin nesip bolsa size ýetirer. Men Instagram sahypamy ýygyrlamak dowam edin. Size häzir gysgaça täze ýylyny aýdyp bereýin. Yetip gelen täze ýylyny bilen 2020-nji ýylyny bilen gutlayan Allaha gowy ýyllardan biri bolsun. Hemmeňize salam. Yetip gelen täze ýylyny bilen gutlayan çyn ýürekden hemmeňize uğurly ýyl bolsun, düşünli ýyl bolsun we saglykly ýyl bolsun. Salam mediatymı we muştaklary yetip gelen täze ýyl bayramy bilen gutlayan iň gowy ýyllaryň biri bolsun. С новым наступающим годом. И пускай мышка, которая придет в новом году, принесет каждому в дом счастье, здоровье и любви, конечно. С Новым годом!